15 ýyl bäri ilatyň sany barada resmi görkeziji çap etmeýän Türkmenistanda başlanan ilat ýazywynda dürli kemçilikler hem galplyklar ýüze çykyp başlady. Azatlyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri ýaşaýjylaryň iki ýedek hata alynýan ýagdaýlary barada maglumat berýärler. Türkmenbaşyda ilat ýazywy başlandy. Resmiýetler galplygy ýol berýär. Propiskada bolan raýatlar we içerki migrantlar iki sapar ýazgydan geçirilýär. Her bir öýde sol wagt bar bolan adamlary kim ýazýarlar. Şeýle de ýazgyda bolan, emma ýasamaýan adamlary kim hataba alýarlar. Dip regiondaky ýagdaýyny diýen habarçymyz 19 dekabrda aýtdy. Habarçynyň sözlerine görä hatapçylar onuň özüni de iki ýedek, ýagny öz hususy öýünde hemde başga bir vilayatda mehmançylykda bolan ýerinde hatap alypdyr. Hatta meniň özümi eýýäm iki ýede hataba aldylar. Diýmek beýle gitse, ýazywyň netijesi yglan edilende ilatyň sany hakykatyndan esli artykmaç bolup çykar. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda tutuş ýurt boýunça ilatyň we ýaşaýyş jaý gorunyň uşdan tutma ýazywy 17 dekabrda başlandy. Habarçylar hem çeşmeler, hojalyklara aýlanmak we ilat ýazywyny geçirmek işine mugallimlaryň hem çekilendigini şu sebäpden käbir tapaklaryň ýatyrlandygyny aýdýarlar. Başlanan ilat ýazywynda mektep mugallimlaryna mejbur ulanýarlar. Türkmenbaşyda mekteplerde suwun 3-nji tapakdan soň mugallimler ýok, okuwçylary öýlerine goýberdiler. Dip habarçy 19 dekabrda aýtdy. Türkmenistanyň media serişdeleri ilat ýazywynyň görýidi okuwlary geçen hataplaýjylar tarapyndan sowal jogap geçirmek hem de elektron ýazyw resminamalaryny doldurmak arkaly amala aşyryljakdygyny habar berdi. 2007-nji ýyldan bäri ilatyň sany barada resmi görkeziji çap etmeýän Türkmenistanda soňky ýedek ilat ýazywy 2010-njy ýylyň dekabr aýynda geçirilipdi. 10 ýyl mundan uzalky şol ilat ýazywynyň netijeleri şu jaka çenli eglan edilmedi. Jebislik Bahtiýarlyk Röwşen geljek şygary astynda geçýän häzirki ilat ýazywy 27-nji dekabra çenli dowam eder. Mundan ozal azatlygyň çeşmeleri ýurt häkimetleriniň demografik krizisden aladalanýanlygyny habar berdi. Hökümete ýakynlykda barly çeşmeleriň beren maglumatlaryna görä 2009-2019 ýyllar aralygynda Türkmenistanda 1,9 miliona golay raýat çykyp gidipdir. Şeýle-de soňky resmi barlyklar ýurtda 2,7-2,8 milion töweregi adamyň galanlygyny görkezipdir. Türkmenistanyň ýol başçylary demografik problemasyny resmi derejede agzamadylar.